Agam gowmy? Hawa. Seret nedawno göni improwizasiýa bir saz goýberýän. Şo saza görä ýüzüňi mimika oýnamaly. Boldy boldy spektakl başlamanka. Dawa başlamanka gitdik. Leýlaska, maňa seret. Häzir şu wagt ine Myratjan bilen bir saz goýberýär. Artistler improwizatsiýasyny barlaýar, mimika. Kakamyrat, şu wagt bir saz goýberýäs, göni improwizasiýa, saza görä ýüzüň mimikasyny oýnamaly. Hawa. Bolýar. Hany, dawaý, gitdik. Salam. Salam. Gowy ýagdaýlaryňyz isleýäňiz saman. Men bärik milli markete men täze girdim. He, şeýlemi? Hawa. Gaty gowy marketiňiz bar. Hemme zat arzan, özem skidka bar her hepde diýen Hawa, ýaly. her hepde bolup dur ene bärde. Şeýlemi? Hawa. Menem ştaçykda ýaşaýan. Şu daşabyň ýanynda Hawa. Ştaçykda Hawa, ştaçykda ýaşaýan. Onda günde gelip durýaňyz aý. Hawa, men Paçti günde gelýän. E, gaty gowy. A, sag boluň, näçe manat boldy? Ýok, hiç zat bermek gerek däl. A, düşünmedim, näme üçin? E, bir hili para. Ýüzüňizde nur barmy näme? Bir hili beresim geldi özüm. Özüm beren. Bolýa. Sag boluň. Nurly gyz. E, kartyňdan. Wiý, siz agy. Salam. Salam eje. Men alşylar. Gowy marketiňiz barda. Siz eje ha? Hawa. Näçe bolýar? Ýok hiç zat. Uý, näme üçin? Ebe men özüm neme diýen neme nurly adamlar bar özüm kömek edýän. Bir ýüzüňizde nur bar eken-le ondan şeýle beräýin diýdim-de. Waý, gowy oglandygyny. Sag bol, sen ýaly oglan köp bolsun. Ýör gyzym. O, agyz salam. Kakam, kakam. Doşinka moýa. Gowmy ýagşymy edeliň. Armanda. Ha, ine. Näli biziň marketimiz haladyňmy? Gaty gowy. Menem özüm täze girdim. Bärik. E şu milli marketde mugt berýän ma, zat pul almaýa diýýän ma kim aý şo? Men naşo. Senmi? Men naşo. E, berekella, gaty gowy zat etýäň. Ýöne agam, neme, ýöne mugt almak üçin bara, neme, ýüzüň nurly bolmaly. Meň adym Nury. Adyň däl, özüň nurly bolmaly-la. A, wiý, şeýlemi ýa? Ýüzüň gara. Ýok, Nurly, başla, hawa. E, ýöne nurly gyzyň bar. Sen öpersiň. Bir eliň bilen berseň, bir eliň bilen alýaň. Hawa, men bir elim bilen häzir berýän, bir elim bilen alýan. Hawa, bolýar, sag bol. Adyň näme? Leýla. Ana, Leýla. Çüýretdiň, Leýla. Jigim. Gowmy, brato? Näme? Gowmy? Gowy çokmy? Azapla näçe bolýar? Doganjygym töle arada. Ýok, Daş gerek ýa doganjygymdan gerek ýa. Sendenem gerek ýa. Ýa aýdaý doganjygym töleýär diýen. Nurly adamlardan pul alama. Ýüzüň nurly eken naý jigim. Şeýleräkdir näme? Seri. Kel. Salam Leýla. Salam söýgülim. Näme? Söýgülim, hiç zat. Gowarýan satyjyňam alym. Şular geçirip beräýdem. O market eken-aý, zatlaram arzan. Başga hemme zat skidka dur öýenýän. Gowudyr o. Näçe manat bolýar? Häzir ýekejam hasaplamak üçin az men telefonymy çykarmak bolýanda gelen SMS-ler. Ejesi bilen gelen o. Kakasy bilen gelen o. Jigisi. Özi. Bu bilenem. Senden 4800 manat bolýar. Näme? 4800 manat bolýar şu. Şu sagadan zatlarmy? Hawa sen söýgülisiň. O näme üçin beýle? Ýa sen ýüzüň nurly dost. Haw dost. E, dost, maşyn aljak bolýan welin, maslahat beräýde nämesini görmeli? Maşyn aljak bolsaň ilki bilen udaryny gör. Haw. E, dost, udara gowy eken. Onda sen korobkasyny barla. E, korobkasy täzeçe. Onda ýagy iýýämi sen şony barla. Me, al dost. E, dost, ýaga dadan agam. Hany onda sen şoň bir kraskasynam barla. E, dost, kraskasy täzeje eken-ow. Aý onda otlap gör-de. Alo. Alo. Hawa, men Abiznoýda hanaň öňünde durun, geleňokmy? Hawa. Özüň-ä toýdan öň bir owadan mebelleri bar, lýustralary bar, toýdan öň öýümizi bezäli diýýän. Bol gel-le indi. Gelýäňmi? Nirä barýaň? Geldim la. O näňerde düşdüň? Ä neme? Taksit haky diýjek boldum men. Ha. Bitin pul berdim ha. Maňa 5 manat gaýdyp bermeli bolýar. O bölüm ýok diýe. Menem ýene turanda 5 manatlyk diýdim. Sag saglykmy? Ha, salowmaleýkim. Eý, men. Aý, aň paňlan bolup, seňem itiň it bezegin adyň ýok-la ýow. Ho, meň adymy özüňkileň arasyndan gözleme ho. Adamlaň spiseginden gözle-de meni tapjak bolsaň. Gutaran diýsene. Ejem. Oglum. Ejem. Ho, oglum aýdaýda. Neme, täze bara marozlany uçuş bolupdyr. Şondan birini alyp berseň, kakam barada bir zat etjek. Kakam barada? Alyp bereýin oglum. Alyp bereýin, ýör. Ýör kaka, haýsy? Eje, kakam bara düýn agşam klasdaşlary bilen daça oturylyşyga gitdi. Oturylyşyga gitdi? Daça. Seniň üçin Eje! Eje! Näme diýýä? We Kama welosiped diýýä. We kama welosiped? Hawa. Bir gaýdaýyn. Bir gaýda oglum, bar derrew. Welosiped tutdy oglum. Agam, täze marozatdan bara welosiped tutdum. Ine. Be. Tüweleme. Alyp goýaýgyn agam, men gelerin. Be. Adamlaň çagalara bela ýaly. Oglum, me, şu marojnyny al. Marojny? Ha. Aman aýdan oglum. Kaka, neme, ejem bara senden ýaramok diýip alan puluna bara. Hawa. Köýnek aldy. Aý, köp bilmiş. Oglum, ýene şuny ýaly anyk maglumat getirseň, men saňa täze aýyň uçuşly marojnyndan ýene birini alyp berýän. Bolýar kaka. Näme? Eý, agam, welosipedim geldi-maý? Al owa nesip etsin, al al al. Eý, sag bol a. Men telefony unutdym täze aýdan. Onam alyp goýaý. Aha. Samsung A07. Agam men onda gelen bamy? He, maşyna gyzam mündürdi diýende, hä, kakaň? Hmm, sen ýetişmese. Oglum, sen şu täze aýyň prizli maroznosyndan bar-a, köpräk aýdyp berýän, men saňa köpräk alyp berýän, bormy? Ýok. Agam, telefonym geldimi? Geldi geldi. Meh. Eý, täze aý, sag bol täze aý. Meh. Batlygy unutdym. Alyp goýaýyn. Aý dur körpe, dur dur. Me batlygy. Alyp goýduňmy? Hawa, batlyk bärde goýýarlar. Boldy, sag bol. Ýene iýsem gelerin. Bolýar, bolýar. Aý körpäm. Näme? Seň niýetiň marojny iýmekmi? Ýok, ýüregi buz ýaly etmek. Onsoňam bar agam men biznes öwrenýän. Adam satyp ýamanlyk gören ýok. Manaý.